Assalamu alaikum edileşler. Bu edeki videomuz Ebu Bekir Vasiti Hazretleri barada bolar. Ebu Bekir Vasiti Hazretleri Horasan'ın Fergana sevitini dünyaya inýär. Bu sebäpden oňa İbnül Fergani hem diýilýär. Ol döwründe ençeme ýerler gezenden soňra merby watan tutunýar we ömrüniň ahyrına çenni bu ýerde ýaşaýar. Vasiti Hazretleri Cüneyd-i Bagdady'nyň we Ebu Hüseyin en-Nuri'niň ders halkasyna oturan, olaryň söhbetini dinleýän alymdyr. Ol Horasan sebitlerini Alaytada merde köp şagirt yetişdirdi. Beyik weli zamanasynda ýaşaýan adamlaryň murşidi bolup, haka, dogrulyga barýan ýoly salgy berdi. Hakykaty beýan etmekde, Allah Taala'ny tanatmakda ondan öňe geçen bolmady. Hücviri diýilýän alim eserini tasawwufyň ilkinji döwürlerinde ýüze çykan 12 şah hakyna belläp geçenni, olaryň arasynda seýyariýe şahasyna da agdaýar. Ine tasawwufyň şu seýyariýe şahasyny esaslandyran Ebul Abbas es-Seyyari hem Ebu Bekir Vasiti Hazretleriniň müritlerindendir. Hazreti Cami Walfa tasawwufyň usuly mawzugyny hiç kimiň Ebu Bekir Vasiti Hazretlerinden öňe geçip bilmendigini, onuň şeriat ilmlerinde da ören çoňurdygyny beýan edýär. Onuň pikir düşünjelerini giňişleýin gurrun berýän Feriduddin Attaryň Tezkiretül Evliya adly kitabyna Ebu Bekir Vasiti Hazretleri hakyndaky wakalara we onuň aýdan sözlerine orun berilýär. Beyik weliniň sözleri esasan tawhid düşünjesi we munyň uğurdaş taraplary bilen baglanşykly beýanlardan ibaratdyr. Ebu Bekir Vasiti Hazretleri tasawwufdaky hallar we mertebeler hakynda pikirlerini beýan eden ilkinji sopularyň biridir. Ol tasawwufdaky mertebeleriň kesbi, ýagny zähmet çekmek bilen ýetilen däl, wehbidigi, yaradylışdan bar bolan, Allah'nyň lutfunyň eseri, son gazanylan däl hakyndaky pikiri öňe sürýär. Ol tasawwufy hallar meselesinde de özüne mahsus keskitlemeler berýär we hallaryň lezzetini çolaşyp galmagyň säliki, ruhy ýolagçylyga çykan sopy hakykatda ýetmekden mahrum etmek hupynyň bardygyna üns çekýär. Onuň ruza mertebesinden lezzet alsaň, ünsüňi oňa berseň, sana tecelli eden zadyň hakykatyndan mahrum galarsyň diýen sözüne de bu jehetden garamak gerek. Şeýle hem munyň bilen baglanşyklylykda ibadatlardan lezzet almagyň, onuň mazasyna çöňeşip galmagyň öldürüji zeherýaly hupludygyny aýdýar. Vasiti Hazretleri Ussady Cüneyd-i Bagdady we Hakim et-Tirmizi ýaly keramatyň sekir, ýagny ruhy serhoşluk, özüňden geçmek halyna däl, sahyp, ýagny ruhy ýolagçylykda nepesi duruluk, gaflaty düşmedik we temkin, ruhyň agras saýhally, ätiýaşly ýagdaýy halyna ýüze çykýandygyna inanýar. Şeýle hem keramatyň üýtgeşip möhüm tarapynyň ýokdugyny, keramat görkezmekden lezzet almagyň, begenç duýgusyna girmegiň, menmenligiň we ılımsyzlygyň alamatydygyny belleýär. Ebu Bekir Vasiti radiyallahu anh Rabia el-Adawiye Hazretleriniň ibadaty cennet umydy, cehennem gorkusy bilen däl, diňe Allah üçin etmeldigi hakyndaky garaşyny hasda östürýär. Oňa görä cennete arzu edip ibadat etýän kişi öz nefsiniň hammalydyr. Vasiti radiyallahu anh Hazretlerine görä tagat ibadatyň iň haýyrlysy wagtyň gadyrynyň bilinmegidir. Bu bolsa Allah'nyň saklan şäginde durmagy, bir haly, mertebäni özleşdirmän başga hal islemedligi, Rabbinden gaýry zadyň pikirini etmedligi, ýeten halyndan we wagtyndan başga hal we wagta ýakynlaşmadlygy bilen amala aşar. Vasiti Hazretleri özüne mahsus zikir düşünjesini döredipdir we onu kämilleşdiripdir.
Oňa görä Allah'ny şeýle bir güýçli söýmek we ondan şeýle bir gorkmak bilen gaflatyň çäginden halas bolup, Allah'nyň sunugat eserlerine syn edilýän giňişlige çykmakdyr. Başgaça aýdylanyna, zikir belli bir kelimeleri gaýtalap ýörmekden has beýik zatdyr. Ýagny, zikir gaflatyň terkidir. Kim işe aýyl bolup, hakyň barlyklarda şöhlülenýän tejellilerini görmekdir. Wasiti Hedretleriniň ustady Cüneyd-i Bagdady Hedretleri oňa ýazan hatlarynyň birine şeýle diýär. Ey Ebu Bekir! Alimler we weliler Allah Taala'nyň adamlara indiren rahmetidir. Adamlara söz sözlejek wagtyň özüňi olara görä sazla. Olaryň hal ýagdaýlaryna, aň derejesine görä söz sözle. Sen olaryň nefisleri üçin manily sözler aýt. Ebu Bekir Wasiti Hedretleriniň hikmetli sözlerinden. Ubadaty goramak onu ýerine ýetirmekden has kyndyr. Ol göýe döwlegen jäç gapýalydyr. Oňa riýakärlik, ýagny göz üçin etmek, menmenlik, ujub, ýagny eden amalyň bilen övünmek, tekebbirlik galtaşsa kul bolar. Iň haýyrly ubadat wagtyňy biderek sarp etmezlikdir. Eden ubadatyňa buýsunmak Allah Taala'nyň ihsanyny unutmaklykdyr. Utanan kişiniň alyndan dökülen der, onnaky bar bolan adamkäşilikden nişandyr. Edilen ubadatyň garşylygynda hantama bolmak Allah Taala'nyň lutfuny unutmakdyr. Ebu Bekir Wasiti Hedretleri Hicri 320-nji, miladi 932-nji ýylda merde Allah'nyň rahmetine gowuşýar.